58-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum. Elhamdülillahi vel minne Allah Teala fazlından, kereminden öz PJ eslimde sorag-jogap bölüm Öňräkden bäri bir haryjy, daşardaky agramlar sebäpli bagyldy. Şo sebäp bolup, sorag-jogap bölümini başga bir peje geçirdik. Elhamdülillah wel minne şol Allah Tagalanyň fazly kereminden açylypdyr. Inşallah mundan beýläk boldugyndan inşallah şu taýda laýwlar goýarys inşallah Taala. Sorag-jogap bölümini Hudaý Taala köp şükür türkmen ile bir Ulakam bir bähbit boldy. Ýagny bir peýda. Muňa bir tebadül-i efkar diýilýär. Pikirleri, zatlary bir bir-biriňe aýtmaklyk, diýmeklik, nezerleri, zatlary bir-biriň hakynda habarly bolmaklyk. Daş-töwereginden ürküzip berelde kändi. Olaň Ürküzmekliginiň nahaklygy, Alhamdulillah wal minna, şi porseş pasoh gürrüňde bilen ýa başgaky ýaňky berilýän gürrüňde bilen zat bilen Hudaý Taala köp şükür belli boldy. Onsoň şu taýdan inşallah Taala biz säý edeýliň şi bir öz nowunda bir nemet şi. Şu nemeti benehwe ehsen başardygymyzdan gawdan gaw suratynda istifade etmekdik. Ol bir zat hem ki şugulda türkmen il arasynda hulasa bir ulakan ýürek ynjymaklyga sebäp bolugly bi edebileri ki şu günki gün türkmen ilde ahun mollaň hakynda bolýar. Men özüm mundan owalla barha we barha men şaýt bir bäş-alty tarap aýdan bolaýyn. Şaýt ondan da kärräk bolsun. Ki ol bir musulman doganlarymyz ki biziň hakymyzda hop duýgulary dogry däl. Biziň alyp barýan ýolumyzda dogry dälmika diýerler, ýalňyşmyka diýerler. Men barha şolardan tagaza etdim ki, siz eger biziň haýsy aýtýan gürrüňimizi nagt etjek bolsaňyz, hop nagt ediň. Biziň bir bölek gürrüňimizi kesip aljak boluň, kesip alyň. Öňçe biziň gürrüňimizi goýuň, şu ahun aga şeý diýýär, soňra şonuň jogabyny aýdyň, şeýle şuň jogaby diýip. Bu zatlardan biziň bir kyn görmejegimizi owal biz aýtdyk. Ýöne islegimiz näme boldy? Sylag saklaň. Hormat saklaň, çünki Allah teberek we teala Kuranda we la tesubbullezine yed'une min dunillahi feyesubbullaha adwan bigaýri ilm diýipdir. Şular ki butperestlik edip durlar. Daşy elah bilip, daşy ibadet edip dogry Hudaý Tagalaň garşysynda duran bendeler Allah Taala şu butperestlere sögmäň diýipdir. O näme diýip, ola-da ylymsyzlyk ýüzünden Nauzbillah Hudaý Taala sögerli diýýär. Onsoň şu taýdan bir betdeheni ýetmeklik, betzabany ýetmeklik her wagt her zamanda muň yzynda bir peýamatleri bolýar. Şuňa meňzeş lata bir yzyndan bir özünden çekip getirip bir bir zatlara sebäp bolýar bilýäňmi? Onsoň şu taýdan ýani men heniz-de islegim şo. Ol bir musulman doganlymy ki hyýal etýärler, fikr etýärler, ine Hafyz Ýylman kitaby şu. Hudaý Tagalaň kitaby däl şu. Pygamberyň-da kitaby däl. Allah Tagalanyň kelamyndan başga her bir kelamda ýalňyşlyk bar. Aga siz nagt etjekmiňiz? Gürrüň etjekmiňiz? Ýa ineme menden gürrüňler ýaýrapdyr Muhti Merdaýyn sahypdan mubeşeki ähli hakyky türkmen il arasynda. Siz pikir etýäňiz ki şol size garşy duranlar agyda taýdan, amal taýdan, duýgy taýdan dogry dälmika diýýärsiňiz, hop muşkil ýok. Awala behterin pişnat näme ki geliň bir hususy suratynda oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Ýok, oňa ýagdaý ýokmy? Nagda sözüň geldi. Hiç bir müşkil ýok musulman. Nagd ediň. Biziň berýän gürrüňlerimizden bir bölek kesiň. Yzyndan ehtiram bar, yzyndan size jogap beriň. Ýöne edebi saklaň. Ehtiramy saklaň, sylagy saklaň, hormat saklaň. Biz hiç bir şundan gyn görjek ýok. O şu bir goftemane jahani da. Oturypdy. Siz-de aýtsaňyz, biz-de aýtsak, hop, millet näme eder? Öz intihabyny eder. Millet kimiň yzyna düşjek bolsa, hedaýat Allah Tagalaň elinde. Inneke la tehdi men ahbebte. Resul aleyhissalatu vesselam öz ýakyndan ýakynyny hedaýat edip bilmäpdir. Şu dilewarlygy bilen. Şo näme diýip hedaýat Allah Tagalaň elinde. Leýse leke minel emri şeý'un diýipdir. Eý Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam diýip Allah Tagala hedaýatdan ençe zat seň elinde diýipdir. O zaman inşallah eger şu tertibi öwretilsek, Inşallah bir diýanatyň ösmekligine sebäp bolar. Ahun molla, ylahy, din dur, diýanat ugrunda geplerleň arasynda edep, ehtiramyň, sylagyň, hormatyň köpelmekine sebäp bolar. At tutsaň tutuň, men oňa gyn göremok. Men at tutmaklygy bir ehtiram bilemok. At tutuň ýöne edep bilen tutuň. Ehtiram bilen tutuň. Şu wagt çenli men in hemme jawaby ýene bar meň pejimde. Şonda at tutulypdyr. At tutulmakdan öňçe ola at tutupdyrlar. At tutmaz sen jamatyň adyny tutupdyrlar. Ola ba nahaýt bi edebi tutupdyrlar biz ehtiram bilen hormatly tagsyr sen şeý diýýäň, muň jogaby şu bu diýýär. Hormatly falan kary sen beý diýýäň, hormatly falan sen beý diýýäň. Şu suratynda at tutulsyn munda bir bi edebi bi ehtiramy ýok musulman doganlar. Allah ta towfyk bersin hemmejegiňde baraýly. Sorag jogabyň öz asly gürrüňleriniň içine. Ne bolar inşallah. Ya selam. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Nädür? Aleyküm selam. Salam atıyorsun. Kavuştuk Hudaýa. Armada, Allah kuwatda. Bar mı diýip. Salamat bolun. Jam musulman işiň bolsa aýda soraň. Sagyrda öden Sabar Muhammed. Fakat telefon bilen jaňlaşýar. Tanymадym. Tamam, gawmyň. Gaw elhamdülillah. Gaw elhamdülillah. Janyň sag. Allah kuwat seňe bermeli, ne zähmete sen çykýan, gulak asyp ýatysda. Hmm. Şeýle. Amin jan. Allah Teala kabul etsin hem bize. Bilýän-de, ahun näde. Biziň diýende ýykylyp zeýiflenen ýerimiz nirden bäri kaşy? Şu iratly biziň aramyza gelipdir. Pygamber aleyhisselam bir mübarek sözü bar. Şuň nirden bäri kaşyny yzarlap şu agyrdan bir başyndan gaýdyp bolsa meň nazarymda hemmesi düşünşek ýanak ýa-da hiç kim düşünenok bir-biriniň kefine aýdylmaýan ýanak. Bolan. Pygamber aleyhisselam bir mübarek sözü bar. Hazreti Ömer radıyallahu anh şunu rivayet etýär. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr: "Innallaha yerfa'u bi hadal kitabi aqwaman we yeda'u bihi akharin." Ew kema kale aleyhisselam. Allah tebarek we taala şu Kur'an bilen nagdar kowumlary beýik edigdi. Galdyrygly, magamyny, edebini, ehtiramyny, sylagyny, hormatyny, azamatyny Allah taala şu Kur'an bilen galdyrygly. We yeda'u bihi akharin. Nagadarlarda şu Kur'an bilen Hudaý taala ýere urugly, edebini, ehtiramyny, sylagyny, hormatyny. Ondan soň açyklamasynda muhaddisler aýtýar, haýsy bir kowmy ki Kur'ana amal edipdirler. Kuranyň edebine, Kuranyň imanyna, Kuranyň yhlasyna, Kuranyň ahlagyna, Kuranyň sadakasyna, ýagny külem Kurany sünnete gaýym bolupdyrlar. Allah teberek we taala şonuň magamyny belent etjek diýipdir. Hem şeýle şu wagt geçen kowumlarda hop şu wagt näme Resul aleyhisselamyň öz wagtynda şol Pygamber aleyhisselam wagtyndaky kafirler şoly gelýärler iman getirýärler. Iman getiripdi bar ahim bir Öz gyzlaryny diri gömmüp, gömüp ýören adamla, owal 120 ýyllap görseň bir ýumruk ýaly ornuna urşup beren, gan döküp ýene bir zat beren millet şola gelýär, külli jahana, älem dünýä başlyk bolýarlar. Nämäň sebäbine? Şo Kuran bilen pygamberiň yzyna düşmekligiň sebäbine. Emma soram 100 ýyl geçýär, 200 ýyl geçýär, 300 ýyl geçýär. Soram bir nokatdan soňra näme etýär? Araplar gowşaýarlar. Arapdan soram näme etýär? Bärik geçýär. Ajam diýen arapdan gaýry ýöne düşýär. Buhara gelýär ylym. Bular galýarlar. Arapdan-da göň alýarlar. O zaman aýtjak bolýanym, Allah Taalanyň öz pak kelamyna görä Kuranda Innallaha la yugayyiru ma bi kawmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah tebarek we taala hiç bir kowmuň yzzatyny, abraýyny, sylagyny, hormatyny aýyrmar, madamyki şo millet öz ýürek duýgularyny üýtgetmese-de diýýär. O zaman ol kowum türkmen bolsun, arap bolsun, kürt bolsun, haýsy bir millet bolsun, Haýsy bir milletiň Hudaý Tagalaň ýanynda Kurana amal etmeklik bilen, şerigata amal etmeklik bilen gaýym dursa, Allah Tagalaň wädesi bar Kuranda, Pygamberimiziň hadysynda aýdypdyr, ki şolaň adyny, abraýyny, sylagyny belent etjek. Hem çünki şo türk milleti-de, türkmen milleti-de patyşa bolupdyrlar, patyşa bolup höküm sürüpdirler, dine kömekçi bolupdyrlar, Hudaý bilen pygamber hökümini ýöredipdirler, Allah Tagala atlaryny belent edipdir, we hem 500 ýyl, 600 ýyl, 700 ýyl türkmen milleti bolup, türk milleti bolup, älem-jahana höküm edipdirler. Emma pygamberiň yzyna näme diýýär? Ve yed'a bihi aharin. Haýsy bir jamaat ki, haýsy bir kowmy ki şu Kurana amal etmesele, Allah Taala olary ýere urar diýýär. Ol zaman ki türkmen bolsun ýa her bir millet bolsun, sen şu wagt ýa araplary görde, araplaryň hemmesi-de, araplaryň emma köpüsi gynansakda sen şu kun Amrika, Ýahuda ýene bir zada bar ahyr suratynda baş goşup-da şonuň bir teleke-teleke syýasatlaryny görseň Mekgäň Medinäň töwereginde fesat ýaýratmaklyk bilen şolar taby bolugly şu gadar bar ýagdaý boldy näme diýip çünki olar çuku nagadarlary hemmesi-de Kuran sünnete taby bolugsyz. Onsoň şu taýdan Sapar Muhammet biziň nejat ýolumyz men öz ýeke täk başyma bolaýyn men öz eçen maşgalam bolaýyn men öz taýfam bolaýyn men öz kowmum bolaýyn Men ummaty Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem bolaýyn, hemmejegimiz haýsy bir adam, haýsy bir içen maşgala, haýsy bir taýfa, haýsy bir kowum Kur'ana, sünnete, şerigata gaýym ýapyşsa, ony Allah tebarek we taala hem dünýede, hem ahyretde belent etjek. Haýsy bir kowum şoňa görä bolmasa, Allah taala ýere urjak. Inälekem şu wagtda türkmen ilimiz inälekem 60 ýyldyr, 70 ýyldyr. Inälekem şu türkmen il arasynda awal bir hejap bardy, awal bir namys bardy, awal bir gaýrat bardy, awal bir edermenlik bardy, awal bir ýürek ýumşaklyk bardy. Şu zatlar şu wagt aýrylyp barşy. Şuňa näme sebäp? Şuňa sebäp şi ki Kurana, sünnete, şerigata amal edilmeklik, gynansakda amal etmeklik gaty ýere çalnygly. Şo taýdan türkmen il dargap barýar. Inälekem Awal dargamaklygy näme boldy türkmen iliniň dargamaklygyna? Şol şuraýy ýeri ki yngylabyň başynda berdile, eger biziň ulamalarymyz şo zamanda haýt bally dur, şuraýy ýeriň hemmesi haram däl, hemmesi halal-da däl, hemmesi dogry-da däl, hemmesi egri-de däl, duruň, baý agalaň baýlygy jaýynda, döwletiň berenine göz üstüne, ýöne biz henefi mezhep, biz şerigatymyz bar, Kuranymyz bar, sünnetimiz bar, el mezhebimiz bar, ol öz düzgünine görä bize dogrulap berýär, Emma millet biz hem şuny dogrulamaly ha. Oňa muňa bermejek bolsak aýby ýok. Özümiz aljakmy? Bolýa. Emma halallap almaly diýip, şol gün halallap alnan bolsady, bu günki gün manahym biz bijire ýagdaýa düşmerdik. Ondan bärde-de gadym türkmen iliň arasynda şu aýy, gyrky, ýüzi ýylly aýatlar iki gadym ulamala şony haram ýa haram hökmünde bilip dadyp sawlarlamişdik, Iýmerlemişdik, barmarlamişdik, ki gynasak dosaram sen gawşadyp barahym muňa, şerigatda ýok zada ämin diýmäne durdyla, kabul bolsun diýmäne durdyla, şerigatyň tersine, eger türkmen ili şo zamanda şoňa gaýym duran bolsady, logmamyzyň halallygyna, logmamyzyň arassalygyna gaýym durulsady, biziň günümiz muňa galmardy. Eger türkmen ili şo gadym zamandan gelen öz diýanat ýoluna, äkidiki haram, Äkiziki şerigat boýunça awwaldan türkmen ýene aýdylypdy, hawa, her öýde äkiz bolsa, janly zadyň äkizi bolsa, namaz dogry-da, rahmet perişde girmeýär diýip, şoňa gaýym durulan bolsady, emma bu gün gynansakda, şu haram zady halal edip, görseň öýe bereket gelýär edip durlar, eger şo zamanda şoňa gaýym durulan bolsady, biz türkmen il muňa bijire bolmardyk. Eger türkmen il arasynda biz ahun bolanda, inänekem ştada Taýjan ahun tagsyr geçipdir. Allah rahmet etsin bendäni. Men eşitdim şo bendeden. Şo bende aňyrdan manahy iki tyrlyläp, bir tyrlyläp arpa bugdaý alyp geldende, Bally munyň näme? Onda bir üşür zekat. Onda äkit muny. Üşür zekat maňa düşmeýär diýip, şon ýalak muhlys-muhlys ulamala türkmen il arasynda özüni tandypda millete ynam geçiren bolsady, şol tagsyryň bir eden işi, bir ýalan aldamajak bolup meň eşişimden alty aý zyndana giripdir diýýär. Eger biz ulamalarymyz şuparym türkmen il arasynda olgu bolan bolsady, görelde bolan bolsady, bir millet jan berjek dini üçin, bir millet jan berjek namys üçin, gaýrat üçin şu türkmen milleti. Emma gynansak-da, biz ahun mollala köpi, köpi diýende köpi, hemmesi diýmeýän, köpi gynansa olgu bolmady, görelde bolmady. Onuň türkmen iliň ýere çalmaklygy şo taýdan başlagyly ki, biz Hudaý bilen pygamberiň şerigatyna dogry durmadyk. Awal başdan men öz ýakamy tutýan. Biz ahun molla dogry durmadyk. Biz dogry durmasak, millet näce dogry durmaly? Millet bizden öwrenýär. Millet bizden düşünmeli. Millet bizden hejap öwrenmeli. Wagty gelen gadym türkmen ýoluna Buhara, Buhara diýip iddia etýärler. Inänekem türkmen biziň gadym namysymyz ýüzi ýaşmagy bardy. Şu ýüzi ýaşmagy eger gadym şu Buharaň ýoly diýip duran adamlar özünde, öz aýalynda, öz gyzynda, öz gelninde eger dogry suratyny saklan bolsady, milletde şoň görelde edip gören bolsady, eger şo suratyndan bolsa, biziň hejamyz hiç wagtda ýykylmardy. Eger biziň gadym türkmen wagt tertibimize görä, wagtyky biziň jawanlarymyz geldiler, ferhengi garpdan mütässir boldular, ondan-mundan mütässir boldular, arak orta getirdiler, şerap orta getirdiler. O raks jaz getirdiler. Bilmeýän many akkordeon getirdiler. Şu raks rakasy orta getirdiler. Şu zatlary getirende eger türkmen ahunlar baryp tabarahim hanam jana berip aglap ýalbaryp vallahi bizre bolmaly. Garp ewoşda. Sizre bolmaly. Hawa. Şo bir eger görelde bolan bolsadyk Sabyr goçam biz bu gün bu güne düşmerdik. Müň awwal ahyr a sözümi gysgaldaýyn. Biz Hudaý bilen pygambere dogurdurmadyk. Şo taýdan şu bela başymyza geldi. Hudaý bilen pygambere dogurdurmakda awwal başdan biz ahun molla dogurdurmadyk. Şo taýdan şu bela başymyza geldi. Müň sözüň gysgasy şo. Öwrüläp-de dogrulanjak bolsa, ahun molla-da aýaga galmaly. Ahun mollaň hemmesi aýaga galmasa-da, türkmen ili özi kandid seçişi ýalak, şura seçişi ýalak, namaýynda seçişi ýalak, şäherdar seçişi ýalak, türkmen milleti şu günki gün şerigata dogry diýen ahun mollany seçmeli, şolar baş tutmaly, şolara görä bolmaly. Gör sen Hudaý Tagalaň ýamaşjagyny türkmen eli dikelişini gör sen inşallah. Düşünýän düşünýär ki ahun. Düşünýän bilýän bilýär ki. Şolar tamam açan. At gawşarak durýan ki özi bilýär-de. Dogrudyr hawa. Inşallah düzelter. İnşallah dogrular. Indi men bir zat eşitdim. 100 ýylyň 100 ýylyň dastany. Ors bir dyhal edip bir eden işler bolmaly kümüş debedinde çyndyr ýalandyr men bilemok bir zatlar gulagyma kakdy. Pirleri öldüripdirler Buharaň ahunlaryny, ussatlaryny pirleri öldüripdir diýip bir zatlar gulagyma geldi. Şul adamy zeýgelip ýykylyp ýuwaş-ýuwaş tazryk bolup şul adamda bir zatlar tazryk bolupdyr. Indi çyndyr ýalandyr men bilemok. Dagy yzyna ýetemok. Ýöne gulagyma bir zatlar kakdy. Ýani agryny göreňde, agryny göreňde, şu wady göreňde aý seň aýtjyňy yzyna düşüp sen ýanak indi bir üç nefer galamyz aý tamam-da boljak bir ýer. Hudaý saklasyn. Ýok inşallah bir tezzik bolan zat ýokdur diýeýin. Türkmen ili aňyrda hulasy Buharadan, hulasa Hywadan çyn okyp gelen ulamalar biziň aramyzda bar. Ýöne gynansakda şol aňyrdan gelen ulamalaryň togram şi türkmen ili arasynda şo okaýan zadyny ýörtmeklik şolara aňsat bolmapdyr. Şolar bir ýagşy niýet bilen orta gelipdir, ýörtjek bolupdyrlar, şol gynansakda ýörimän galypdyr. Hä näme bolsa, şu şi Taýjan ahun tagsyr, onam oň ogly Abdylla ahun şo şu aýy gyrky ýüzi ýyla Abdylla ahuna syradan haram diýip aýdardylar. Emma soňram gynansak-da barahym şoň yzy gawşap gidipdir. Şola okyp gelen zadyny ýörtmek türkmen ine aý sada millet mundan ne beter düşünişmäni, mundan beter beterräk bolamasyn diýip bir ýagşy niýet bilen barahym şoň Ahun, yzy gawşap gidipdir biz gynansak. şu wagt musurman Hudaýyň Jan. kitaby Kuran aýdyň etmeli, Resulallaň sünnet sünni-da biz. Aýdanyny etmeli-la. Hop, nädip şular diýende, başga bir ýere gitjek bolýar, dogry ýola gidip, dogry ýoly aýdanyny etmejek bolýar. Elenen ýazygyllu, eýlam edip dur. Sen palança ýerde palan zatdan hadysdan, Kurandan getirip aýtýaň-da, dige işi ýok. Dige işi ýok. Dige öz ýollary bilen gitjek bolýar-da. Muşkil bar ahim, Sabar Muhammetjan. Muşkil Sabar Muhammet, muşkil men bir wagtda ussat Gorgijiň ýanyna baryp, ussat şeýle şeýle şi kitaby görmeýämka, tada beý diýip, tada şeý diýip, näce bolýar diýende, onam ussat Gorgiç maňa bir gürrüň aýtdy, getir. Maňa diýdi, Hafez diýdi. Ne anest, Ne inest, hemeş sohbete nanest diýdi. Muşkil adyň üstüne, abraýyň üstüne, magamyň üstüne, mensebiň üstüne, riýasatyň üstüne. Hemmesi diýip aýdamak. Belli-bellileri bar, ol iki kefi ötýärler. Şu arada şu ol bir edilipdir, bir ämin diýlipdir, kabul bolsun diýlipdir. Indi şo ýalňyş gidilipdir-de bir ýol, her bir sebäp bolup. Şony eý şeýle şeýle millet gel dogrulaýyn diýip şuny dogrulasa boljak. Bu sada Hudaýberdi Karyýew aýanky Kelalada arada bir gürrüň berende biz ahun ne aýtmapdyr diýip durmaň hulasy biz däp bizde hulasy bir bir düşünişmezlik bolamasyn düşünmäňler biz hulasy aýtmapdyr kemçilik bizde diýip boýun alýardy indi dogrulaýyn şuny diýe. Şony ele ahun mollalar gelip dur öwe düşse boljak kim gynansak-da şol ady abraýyndan çekilip zat edip köplenç Şeýle bir ýagdaý orta gelýär. Ýogsam bilýän beter eken. Ahun molladan düýnem günde bir komment goýupdyr postaňa şonda bir sen bilýäňmi? Ýok aga menden başga bilýän kän diýdim men. Men indi munda men başyma at tutjakýa bolýan. Hala öýde kitap bar. Kitapçasy bar. 17-18 minde ol jözme bar. Bütün türkmen ili şony ahun tanyýarlar. Şonda syrahatyn şu 17 18 ýyl munda aýdyp goýupdyr. Aýat bir gün bolma, aýada bir barmaly diýipdir şo. Aýat 3 gün bolmady hem günäkärçilik diýipdir şo zamanda. Şo suratynda türkmen inany şo pişirýän zat haram diýip aýdypdyr. Muhammet çok bolýanym. Kim bilmän duran aga. Ýöne şonda ýörtjek bolanda orada töweregindäki çaşjak, bilmeýän manahym millet öňküden beterräk bolamasyn. Hum öz adabraýda ortada, millet barzy diýenisinden gaçamady. Bu adamyň ýagşy niýetleri bilen şu basyr basyr etdiler. Bu da aýtam gülmäň aýtam çaşyp bar. Muşkul şoda. Bolýar Allah kuwwat bersin. Bolýar. Başga bir sorag barmy bolmasa? Gaýrat et. Bolýar doga. Bolýar, bolýar. Allah kabul. Aleyküm. Bolýar, bolýar. Selamu aleyküm. Bolýar inşallah. Ahsan. Ýazgylara baraýlyk. Hawa. Tawukladym. Allah Teala kabul etsin. Bolar inşallah. Bolar seyip ederim. Tada biri bir bir sorag sorapdyr elbetde owal bir sohanlar ýerde geçen gürrüň. Zenanalara, erk adamlara hop jennetde hur gyzlar bar diýýär. Diňe hur gyzlaryň gürrüňi däl jennetde. Allah Taala Kuranda lehum ma yeşaune fiha. Halan zadyň ma jennetilerden çyny diýipdir. Jennetilerden çyny Allah Taala Kuranda halan zadyň ma diýipdir. Näme halasaň, weledeýna mezid, artykmaç Allah teberek we taala şu Allahy kiçi gijäň garaňkylygyny getirip du, gündiziň ýagtylygyny getirip du, ýedi gat asmanymyzy saklap du, ýagyrymyzy ýagdyryp du, gijämizi getirip du, gündizimizi getirip du, asmanymyzy saklap du, aýymyzy dogrup du, aýymyzy kiçeltýär, aýymyzy ulaltýar, gün dogurýar, gün batyrýar, galplarymyzy gurduryp du, külli wujudymyzy aýlap du, şol Allah jelle jelaluhu özüni kökejek diýýär. Hemme nygmat bir ýerik, Allatagala görmek başga bir nygmat diýýär musulman dogan. Şol zaty mukaddes ki, hemme zat şoň elinde şony görmeli. Onam bu musulman dogan sorag sorag näme? Zenanalara näme bar diýýär. Zenanalaryň da halany bar şol zat. Zenanalaryň da halany bar. Şol şol meň öýüm da şi. Seň öýüň. Hawa, sen öý salýaň, sen gasyr salýaň, sen ýene bir zat etýäň. Şonda kimiňki? Palan agaňky, palan daýyňky diýilýär. Emma şoň içinde näme bolsa kimiňki? Şonda näme bolsa şol zenanalaňky. Zenanlar belki öýden, öýüň yzyndan, içgisinden, aňry-bärsinden erkeklerden-de kärräk peýdalanýar. Ýöne bu musulman doganymyz sorajak bolýan zady başga bir zat. Bu bir şübhe, mulhitleň üstünden. O näme diýýär? Hop, erkek adama palança heleý bar. Zenanlara näçe är bar diýip aýtjak bolýar. Şu gözüňe dönýän sorajak bolýan sorag şu. Dykgat musulman doganlarym. Allah tebarek we taala jennetde jennet Hudaý Tagalaň razy ýeri. Jennetde Hudaý Tagalaň rezaýeti bar ýeri. Otam jennetde adamlar Hudaý Tagalaň narza boljak zadyny hewes etmeýärler. Jennetde gybat ýok. Jennetde töhmet ýok. Jennetde meriçilik ýok. Jennetde şoňa men Hudaý Tagalaň ynsanyň söýmeýän zady ýok. Jennet Hudaý Tagalaň halaýan zady. Onsoň Hudaý Tagalaň halaýan zady bolsa, halaýan ýeri bolsa, jennetde adamda Hudaý Tagalaň söýmeýän zadyny söýjek däli. Onsoň bir zenana-da Hudaý teberek we taala şu tada erkegini berjek, erkekden ikilenji erkek zenany o tada höwes etjek däl. Ýa şoňa meňzeş erkek adam bolup bagyşlan başga bir zenandan başga bir zada ynsan höwes etjek däl diýýär. Oň şu taýdan Allah tebarek we taala bir erkege pygamberimiz diýipdir-de, 100 erkegiň güýjüni berjek diýipdir. We şu suratynda zenanalarda şu suratynda öz erkegi bilen boljak, ola başga bir teleki zada şu suratynda höwes etjek dälel diýýär. Onuň şu taýdan bu bir bihut sorag iki, mulhitli orta oklaýanlar, başga birde bir zat bar, dünýäniň lezzetleri, jennetiň lezzetleri fakat är-heleýlik däl. O taýdan iýmeden, içmeden, geýmeden, ýatmadan, turmadan, gezmeden näme nygmaty gerek bolsa bar, o-da bir nygmat eken. Şu nygmatlaryň içinde bir nygmat we şo bir nygmatda-da her bir zenana öz adamsyna razy bolup-da, ünsi, muhabbeti, güler ýüzlügi, şoň şuparyň didarlaşmasy diňe şo bir adam bilen boljak diýip. Hop, musulman dogma sebäpdir. Allah hidayet etsin. Allah. Hop, başa. Duan kabul olsun. Tada musulman doganymyz bir zat diýipdir-de, Ýek terefe gyzabat etýäň diýýär maňa. Onuň Kurandan özüne görä delili bar diýýär. Dykgat ediň wede, Resulullah şi fyrgalar hakynda aýtýar-da, bölek-bölekler hakynda aýtýar. Oň-da özüne görä Kurandan delili bar diýýär. Muň-da özüne görä Kurandan görä delili bar diýýär. Pygamber Hudaýa meň ummatym 70 bölek boljak diýipdir. Şoň 73-sinde musulman doganym Kurandan hadysdan delili bar. Emma hak haýsy, nahak haýsy? Pygamberimiz diýipdir, Men bilen ýaranym diýipdir. Men diýene biz ähli sünnet diýip düşünýäris. Ýaran diýen wal jemaat diýip düşünýäris. Ähli sünnet wal jemaata görä bolmaly. Delili gezek galsa bagyşlaň ha. Iblis özüne görä delili bar. Iblis Adam ata sežde etmände näme diýdi? Ki men diýdi, ana haýrun min, men mundan gowrak diýipdir. Näme bolun gowrak sen? Ony halaktani min nar, meni otdan ýaratdyň, muny palçykdan. O-da o-da özüne görä delil okypdyr. Delili gezek galsa iblis özüne görä delili bar. Emma kimiň delili delil, kimiň delili delil däl, indi näparyny bilmeli? Hanefi mezhepden bilmeli. Hanefi mezhebe görä, biz eger delillerimiz delilleşip-de orta okasak, şonda aýtýanyň delilligi ýa delil dälligi belli bolýar. Çünki ýa biri Kurandan özüne delil getirsin, hadysdan özüne delil getirsin, muny her kim etýär ahy. O ýer towjih etjek bolsa, onda mezhep nämä gerek? Mezhep diýenler näme o-da? Pygamberimiz ýaňy näme diýdi? Men bilen ýaranymyň ýoly diýdi dämi? Mezhep diýýäni şo gidilinen ýola diýilýär. Şo Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýoluny, Allah Taalanyň ýoluny Ýa Allah mafede ol önce Pygamberiň adyny getirdim. Allah Taalanyň ýoluny, Pygamberiň ýoluny Ymam Azam rahmetullahi aleyh başy mezheple şola dogry aňdan ýol edip gaýypdyrlar. Mezhepde gidilinen ýol. Şo gidilinen ýola görä bolsak, şonda biziň delilimiz delil bolýar. Haklygy hak bolýar. Ine eken şu wagta biz üç tarap oturyşdyk. Şu üç tarap oturyşamyzda şu ýanky Seýfi doganlarymyz-da özüne deliller barmyka diýip geldiler. Emma şo munazyrany gözleýän adam 199 gyzabat etdi ki, şunuň Hanefi mezhepden deliller ýokmuşdyk we belki ol hem Şafii mezhepden delil getiripdi. Ýa hamana ol Muhammet jan ahun bärki tagta bilen oturyşamyzda şo Hudaýyň bendesi öz ýanynda delil bardy. Emma mezhebe gelende delil barlygy ýokdugy belli boldy. Ýa şafatyň hakynda kim müňkürdile, şafatyň hakynda diňe Kuranda bäs edende, şonda belli bol sen diliniň barlygy ýa ýok. Onuň üçin taýda musulman doganlarym, gürrüň şuňa görä, her kim towjih etýär özüniňkini, hiç kim towjihi kabyla kabul däl, meger maňa saňa Hanefi mezhepden bolmasa. Hanefi mezhep bilen bolmaly, Hanefi mezhebe görä bolmaly. Şu wagt türkmen il arasynda tarawa sekiz rekat diýip bilenler bar. Biz şolar bilen oturyşmana taýýar. Näme diýer görä, şola Hanefi mezhep däl diýer biz. Şolaň alyp barýan ýoly Hanefi mezhep däl diýer. Başarda aýdyp bir ahunda gelsin diýer. Şo Elamamada getýär. Aga biz zaman telefonymyzdaki belli. Postan öterin ýazygyny. Şola gelermi? Hiç wagtda gelmer. Näme diýip? Şol ony et töwerendäkiler hadys bilen alýarlar. Hadysy biziň de imamymyz bar. Emma biz näme diýeris görä? Imam Azam näme üçindir? Dört mezhep näme üçindir? Siz näme üçindirsiňiz diýip barýan şonuň şo tana moçun tutýarsa, elini tutýar şonuň musulman dogan. Şonda deliliň delilligi, deliliň delilligi şo şonda belli bolýar. Mezhebe baranda belli bolýar musulman dogan. Onda forum Kuran hadysdan delil getirmeklige bunlara aldanmaly däl musulman doganlar. Hop, baraýly. Şu etekdäki gelýänler gümänim şu awwaldan gelýänlerdir daşyna. Gelebilen bolmadym näme? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleyküm assalam we rahmetullah. Tagam atıyorsun. Tamam, gurgun näme agawalla? Gawan hem, gawmy özüň. Hudaýa köp şükür. Jam musulmanlygyň soraň bu hakda. Häli öýleden sonra 3-4 sany türkmen dost, dogan dogul, musulman doganlar live goýup durlar. Ha gördüm men. Şonuň live-laryndan bir näçe däne sual meňe kelläme geldi da, onuň üçin bir senden soraýyn diýdim. Sora bolýan bilýänmi? Birinji sual ahun näde ýaňkyla Kümüştepeçi oglan diýä özüm özümiz ýa-da gürrüň berýärler. 10 nefer de gözläp dur. Şo diýä, elbetde Hawa, 10 nefer gözläp duran bar-da. Sen seni mesal görýär, näme diýä? Şo diýä, nädip doga etmeli diýä. Aýdypdyr diýä, doga etmeli nädip nirde bar diýipdir diýä. Bir birinji sowal şi, şu jogabyny berersiň de özüň. Ya bir näse sakla. Bir näse sakla. Men doga etmeliler diýip haçan aýdypdyryn? Doga etmeliler diýmek men gabrystanda doga etmeli. Bagyşla, bagyşla, bagyşla. Ýo, ýo, ahun eşitme boldy gözde. Sadaga bermeliler, sadaga bermeliler diýip durlar, gulak as. Birlesi sakla, Sadaka ýeke ýeke bermeli sen aýatda bir Ýeke ýeke gideýdi. Näde? Ýeke ýeke gidaýyn diýen, ýeke ýeke. Näce masla? Ýeke ýeke aýdaýyn. Siziň Aýda aý o bende Hudada şu wagt o bende Hudada live-da agşam men ba diýip etda etdi da. Jogabyn alar ýaly alsyn ýanyna. We de sadaka bermeli diýen adam ýok. Haýsy bir musulman, musulman bolup dört mezhepde sadaka bermek dogry däl diýse, şoň musulmanlygyna gürrüň bar. Ozal men hiç wagtda sadaka bermeli diýemak. Öli ýaly hantama ölä sadaka berilmeli. Ýöne aýdylmaly gürrüň, aýdylýan gürrüň näme? Ölä toý tutmaly däl diýilýär. O mejme fykhy Çynarlyda şuňa kän gürrüň boldy. Ölä sadaka bermeli, toý tutmaly däl diýdiler. Toý näme bolýar, sadaka näme bolýar? Toý diýende şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, 35-i, 45-i, 85-i haýsy bir suratynda milleti çagyryp iýdirseň, Kitap şuňa zyýafat diýýär. Şu dogry däl. Sadaka berjekmiň öliňe, bilenlekim daşda ýetim bardyr, ýesir bardyr, gerekli bardyr, muhtaç bardyr. Haýsy bir suratynda eltip şolara ene-ataň haýryna bermeli. Şuňa sadaka diýýärler. Oňa musulman doganym ters düşünipdir. Men sadaka bermeli diýip aýdamak. Dogrudyr. Indi göze ahunde. Jan. Sözüň sözüň kesýän, şon bir soragyp gysgajyk etjek bolýan. Men sual etýänimden o bende Huda jogabyny alsyn niýetim bar. Bir şi. Bir de bar ahym diýämi, ýene bir gürrüň, ýene bir gürrüň bar ahun ýa-da sada bar ahyrym diýämi. Laýygyna gelmäne de adam çekeni. Indi ýabşyrýarly häkini ýeç geldi. Seň tarapyň kadiýe ha ýabşyrýarly tarap çekilenok tada. Şol hakykaty bildirjek bolýar. Men sual etýän kim bar ahym, o bende Huda dört nefer laýyk goýupdy, dört nefer gülüp ýeksire ahula urup otyrlar. Indi Dogry. Hop bir barmagyň bişse seňe aýtýar da näme ahula urýarlar ki ahulla diýýärler ýöne bişleň barmagy sende. Hulady işim ýok hulady ýaňky sual etýärler. Laýwda agşam özüm-de ba fa falan diýýärler hop ba ýaňky jogaby eşdendir bir. Ikilinji sualym şu ulukan sual şu oglanlygymyzdan bize aýdyp gelýärler ahun ulama sevseň heleň talak bolar näme bolar näme bolar şu gürrüň bar şu. Indi ady ahun adam da bolsa ady ahun. Mysal üçin gyň görme ahun seni mysal goýun. Sen agydan dogry däl diýeýli mysal üçin aýtýan. Nauzubillah. Sen adyň ahun diýeýli. Adyň ahuna da bir e, bir bihormat etmek sögmegiň jezasy zady näme? Şu bu dünýede we o dünýede. Hudaý näme diýipdir şu, şu barada? We ýa heý ol ahulla bolsun, näme o tarapla Seýfiýe dogulla bolsun, her gyz garaçy gülle, agay garaçy. Men toýun etjek, sögjek, aga şo palan şo barmam şoňa şo bolup geljek, agzym ýaly aýdyp geljek. Şuň hokum näjere diýende görä, şu bir bilsin bir musulman doganlar, şony bir açyklap berseň diýende. Indi wede ahun mollalara sögmeklik iki form bolýar. Bir bolýar ahun mollaň özüniň hesaby şahsyýeti bar. Ýeriň üstünde, ýurduň üstünde ýene bir zadyň üstüne gurşýar. Onsoň şu ýer ýurduň üstüne gurşanda dünýäň hakynda şu ahunyň ejesindedir, bajysyndadyr, ýene bir zadyndadyr Sögýä. Bolup berşi dogry däl, diýanaty dogry däl, Kurana amal edenak, şerigata amal edenak diýip, şu dünýäň hakynda şoňa sögýä. Bu tada eger aýtýan kep hak bolsa hak, nahak bolsa günäkär bolan adam bolýar. Emma eger haýsy bir ahun molla çe hak bolsun, çe nahak bolsun, çe haka urşupdyr, çe nahaka, şoň sellesine sögse, sakgalyna sögse, donuna sögse, Şonda şol adam kafir bolýar, dinden çykýar, imany täzelenmeli, nikany täzelenmeli. Bu bir gürrüň. Diýanat ugurda-da şeýle. Hamana tarap meň alyp barýan ýolum kabul edenak. Alyp barýan ýolun kabul etmän nä, Amanlahunyň diýýär, alyp barýan ýoly dogry däl diýýär. Nahak diýýär. Meň alyp barýan wehhabiýet diýýär, ýene bir zat diýýär. Ol-a meň pygamberiň alamatlary kimiň wujudynda bar, muňa sewenak. Diňe meň alyp barýan ýolumyň nahaklygyny bedgaty ýol, wehhabi ýol, falan ýol, beýle şey. Bu eger aýdan kepinde hak bolsa hak, nahak bolsa günäkär bolan adam. Emma eger şu meň alyp barýanym hak bolsun, nahak bolsun, eger şu taýda meň selläme sögse, sakgalyma sögse, donuma sögse ki pygamberiň donuna meňzeş bolup şol ulakan don geýip pygamberimiz şulara sögse, onda şol adam kafir bolýar, dinden çykýar. Ol hak nahaklyk bilen işi ýok bu taýda. Şunça-da. Hawa. On on barady. Indi şu ahun näde şu ýa bir gürrüň bolup otyr şu wagt. Bilämi? Şol gele Vallahi kepläsin degen anak ki şu şu öýlen sonra bir laýk goýup kümüşde we oglanlar şu bende hudalyň özi şu gije ba biz falan diýip dolup badyrly öýlerde hele. Hom şu meniki garaçy ylym ýok mende bir kitapda okymandyr bir ahun men diz biz oturanlygym de belli diýe. Şaýat diňe geç bilen, diňe goýun bilen, diňe kemmaýyn bilen, maşyn bilen gezipdirin. Meniki ylym ýok. Hiç bir kitaby okymandan gel aha walakim näme bir ahun bir zat dogry däl diýipdir-da, şo barada meň getirip nezer bermegim, ýa o dogry däl diýipdir, o barada bir nezer bermegim, iki barada bir özümden özüm aýyp gezmegim, şoň şo barada nezere bolýar şu ahun. Kuranda gelýär, Allah tebarek we taala we la taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib hada halal we hada haram litefteru alallahil kezib. Innellezine yefterune alallahil kezib la yuflihun. We la taqulu aýtmaň lima tasifu alsinatukumul kezib. Öz aklyňyz, öz pikriňiz, öz duýgyňyza görä ylmyň bolmany hada halal we hada haram diýip aýtmaň. Bu dogry, ol egri. Şu şerigatyň aýtýan, o şerigat aýtýan bilmez ýerden we la taqfu ma leysa leke bi ilm. Bir zadyň hakynda ylmyň ýok, durma, kepbejek bolup durma diýipdir. O näme diýip? Şon sen tara falan halal, falan haram diýip aýt, öz aklyňdan aýtsaň, Allatagala näme diýýär? Şu Hudaýtagala ýalan baglama. Allatagala şeý diýip aýtdy diýdigiň bolýar. Wagty sen Hudaýtagala aýtmadyk zadyny, şerigatynda ýok zady, dogry däl zady bedune ilim kepleseň, Innellezine ýefterune alallahi kezib, olar eken nahak höküm berýärler, ýalandan bu dogry ol egri diýip ylmy bolman bir zady gyzabat etýärler, Allatagala la ýuflihun, Olar imansyz giderler diýipdir. Onam haýsy bir adam, haýsy bir alym, men ahun muny fark etmeýär. Men şu wagt nagadar mesaýyl bolýar, bilemak, men bilemak diýen dogrudy. Şony näme diýip? Men şu tada biraz dogry diýsem, Hudaý Taala şoňa dogry diýip aýtdy diýdigim bolýar. Pygamberimiz dogry diýip aýtdygym bolýar. Şerigat boýunça Hudaý Taala ýaňky aýdan kelamy bar-da, Ve la tekulu lima tesifu alsinatukumul kezib diýip. Nahak bilmez ýerden höküm berseň, Hudaý Taala Kuranda aýypdyr, şolar imansyz giderler diýipdir. We Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Men kezebe aleýye muteammiden, her kim meni Resulyň aýtmadyk zadyny aýtsa, şerigatda şu bar diýip aýtsa diýipdir, felýetebewwe mekadahu minen nar, barjak jaýy jähennem diýip, jähennemdir diýipdir. Onam haýsy bir alym, haýsy bir ahun, haýsy bir garaçy, haýsy bir muallem, haýsy bir dükder, haýsy bir pezeşk din ugrunda bilmez ýerden keplese, ol aýdan kepi-de nahak bolsa, şol adamyň imansyz gitmekligine sebäp bolýar. Hawa şeýle. Ýüzüň ak bolsun. Boldy inşallah. Başa Allah kuwat bersin ahunada. Boldy sesiňe birini meňzetýän. Boldy inşallah. Karyýa salam diý. Sesiň şoň sesi ýöne. İnşallah boldy. Bolýa bolýa sag dur. Bolýa. Assalamu alaykum. Belki soraglara baraýdy. Müşkili ýok, her kim ukolsyn, irady ýok. Metin Sähne-de biziň musulman doganlarymyzyň biri. Allah towfyk bersin. Biz oňa-da bir hiç ýüregimizde ýamanlyk ýok. Bir musulman doganymyz sorag şu bolupdyr. Musulman jähenneme girip, azap çekip jennete girýär diýipdir. Dykgat ediň öze. Bir musulman ma imanly gidipdir, günäkär. Bir musulman ma imansyz gidipdir, günäkär. Onuň ol musulman eke imanly gidipdir. Namazynda kemçilik, arasynda kemçilik bolasa, Hudaý üçin farz salypdyr, kerem salypdyr, imanly gidipdir. Şol adam çeke-çeke ahyr jennete girer. Emma ol adamlar eke ady musulman imansyz gidipdirler. Ol adamlar jennet diýen zat ýok musulman dogan. Olar bilansut munafyk diýilýär. Ol adamda jennet diýen zat ýok. Şo näme olar imansyz gidipdirler. Imansyz haýsy musulman gitýär diýe bilýäňmi? Imansyz bir musulmanlar iki bila nisbet. Bir musulmanlar iki günah kebire bilen atdy ýaşaýarlar. Atdy günah kebire bilen gezýärler. Şu atdy günah kebire bilen gezýän musulmanlar ahyr demde bi iman gitýärler diýýär. Günah kebire näme indi? Sanamadan wagt kän. Ýetmişden eýräk bar. Günah kebire diýenleri. Şerigatyň dogruja buýran zatlary bar. Şolary ters ýaşasaň ahyrda biiman gitýär diýýär adam Hudaý Şoňa gaty habardar bolmaly. Men şu eteräkden getirjek bolýan. Şo şu eteräkden gelende meň bilşimden awwalky gelende daşla. Otam şulaň hakdar şu bendede. Awa şulary men kimde bolsa iki-ikiden urup otyrlar. Göreli. Bolmady. Birazajyk ýalak boldy. Bolman galdy. Adam bunu uraýlynda ol ikisä gelmedi. Mahane Farahmand. Bunda uraýly. Kim bolsa fark etmeýär. Ya Allah. Assalamu aleykum. Esselamu aleýkum. Sesiň gelmeýär gardaşym, sesim barýamy? Sesi gelmese gyn boldy höwür indi. Belki ýazgylardan sonra gözläýin. Tada musulman doganymyzyň biri bir zat diýipdir. Adyňy öwez etseň diýipdir, ene-ataňa ehanet dälmi diýipdir diýýär. Nägadar musulman doganlarymyz bar, fakat eşidende görä gyzawat etýärler. Alla şu eşiden zadym ýalanmyka, çynmyka iş ýok. Men özüm aýdypdym-da. Men kiçijik adym Täji. Bütin ýolumyz halýany umumen şo molla Täji, Täji ahun diýip tanýarlar. Ol sijilli adam Aman. Amanullah-da däl. Adym äsli adym Aman. Gadym kakamyň ady. Otam Täji diýen Täji diýýär, Aman diýen Aman diýýär. Otam sen Torammanahym adyň yzyndan, adyň ondan gowrak bolmaklykda, öwez etmeklikde hiç bir günäkärçilik ýok. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz ady öwez eden ýerleri bar. Meňki öwez eden maňa. Artdyrdyk üstüne bilýäň. Onuň şu tarapynda bunda bir irat ýok musulmanda. Hop baraýly. Bunlara vurdum gelebilmediler. Şu vurmadyklarymy getireýin men. Baraýly. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Salam. Esselamu aleýkum. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum selam. Salam atýarys oglum. Ýakyn salam. Wa aleýkum selam. Janyň sag, Salam aleýkum. Soraglaryňyzy aýdap ýeriň gelýär. Men bir soragym bardy şu Seyfilik näjür şula? Şu Seyfiye doganlar bilen biz elhamdülillahi we minne munazara etdik şolar bilen. Şonuň şu alyp barýan tertibi şu gyk-çyklarda, sersedalarda, şu zatlarda biziň tahkygymyza görä Hanefi mezhebe görä däl musulman doganlar. Ondan şu açan şular raks edýär, a şu şular däl şu raks ederler, täbil urýar, o zat edýär bir halata, mesela ibadatlar halata raks rak da görýäňmi? Olaň täbillerini men görmedim, ýöne şu rakslar zatlar bar. Şol biziň eden tahkygymyza görä, Hanefi mezhebe görä däl gynansak. Hanefi bilen bir munazara boldy, sen görmediňmi şolar bilen? Bir munazara etdik. Göreňakmy? Ýok, görýän kim? Mesela weli Ýene bir soragym bardy, mesela şu on kliplerde agyr ýekler Instagramda aýlanyp oturan adyda oturan. Owal şu Ýarjan Tagsyram kabul etmändir-de şu Men dogrusy özüm ki muny soramak, gaýdamak. Ýöne ol gije biri geldi, peşmekden diýdi, Ybraýym ahun diýip şaýat tutundy. Oşa torda biz bardyk diýdi. Muny şo Ybraýym ahun diýen adamlar bar bolsa, gidip şondan sorasaň, zat etseň, şoň aňyrsyna ýetseň boljak. Men özüm muny sorap idamak. Meňki-de beýle şeýle eşitme, men bilemem hakykatyny. Şu soragym şu Seyfili ne wagtdan bäri meselem şu ahyr ne zat däldi ahyr ne olayım öz gören öz diýerlerine görä hak gep diýdele diýendirler ýene ahyr biz Hanefi o zat ýene şu bir sorap bilseň gowy da adam şular näjir ahyr dogrumy dogry dälmi ahyr o zatmy näjir ibadatleri näjir onuň o ibadat edişlerini görýän adam bu täbil urup bir jyra Gidip zat edýärler onsoň şoňa biraz adam bir sorag Bilaňky men tebil diýýän, men bilaňky tebil göremak. Ýöne hulasa şol jeleseke tutýarlar, sema sufi diýip, soňra surud okyp zat edýärler ahym. Şu gynansak da Hanefi mezhep boýunça. Hawa. Şu surud mezhepde ýok. Ýokda. Ýene bir soragymyz ahun İnşallah dawa hatma bir hayır wagtdamy? Diýen ki gyzdyrgalan Ihtilaflaryňyz da. O şu ihtilaflaryňyz da. Hayır bolup näme sagman iki jamatda bolup bardyk, zat etdik. Hulasa Döwlet aga ara düşüp, hulasa şuny şu tada goýdurmady da. Ondan bärde bize ýer gümmet diýdik. Gümmetde-de näsler bu näçün bir ysrar etdik gel oturyşaýlyň diýip. Hulasa olaň ulakanlar maslahat bildi. Biz bilen oturyşmaklyk dogry däl diýip, hulasa şu suratynda gapdaldan bizde bar ahy hulasa bir duran adam bolupdyr. Başga bir oturyşyk bolmady gynansak. Aý ahyr bizde o jür elme ýok ki meselem siziň bilen zatlaryňyz näme ahyr gepiňiz zadyňyz ýöne ahyr adam gynanýada ahyr iki tarapy hem foş berdi otyr iki tarapy hem meselem gazawet edýär iki tarapy hem toýun edýärler edilýär ahyr hem her näme bolsa öz özüm türkmen ýöne şu bolup oturşa şu ihtilaf adam gynanýar da näjür Bizde şu aşyk bolsun, ola bolsun, Hudaý saklasyn biz ony masgara edemzak. Ýa özümizi olardan ýokary görüp tekepburmyz ýok, ýüregimiz awuýar. Onuň behterin ýoly näme şu goftemanna oturyşmaly, mesale bähs etmeli. Onsoň sen mana hem şu behterin ýol şike gynansakda, bular şu behterin ýoldan gewleni çekip şir gürrüň fezaý mejazy çekýärler. Fezaý mejazyda gelip bara pygambaryň täji başynda ihanet etýärler. Onsoň şu beter biderek, şu zatdan şu beter şu bideregedigi dogrusy. Eger ýogsa mana bilýän gürrüň başynda Gürrüň başynda men aýtdym ha. Eger şu zatlar bar ahim, oturyşyp bir goftaman mehel edildi. O bolmasa da muşkil ýok aga, fezaý mejazy bolsa bolsun. Ýöne edep, ehtiram, sylag, hormat bolsa biçik bilýärmi? Şu biderek etmeli. Diýen ahyr her näme bolsa iki tarapda hem masalan bir ýaşuly ahun pygamberiň lybasyny geýip duran adam, ahyr Kuran okap oturan adam toýun etmek iki tarapy hem gowy däldi. Indi biz bilmeýek, hiç zatdan habarymyz ýok. Biz gelip, meselem, şu görüp oturan zadymyzy gelip gazawat edýek, hem bu ortada biz hem günä gazanýak, hem bu ortada köp bendeler Hawa, Allah towfyk bersin inşallah. Doganym bizde başardygymyza görä şu edep ehtiram saklaýly, sylagy saklaýly, dostany bähs edeýli, dostana nagd edeýli, millete arz edeýli. Millet bizden öz aýdan kemimizden bu hak bu nahak diýip-de saýlar we millet biziň ahlagymyzdan ahlak diýip öwrener inşallah. İnşallah. Ýene hem bu wagt Ahunjan bu wagt görýän maişet biraz kyn bolupdyr. Merdum bu wagt wagan kyn şaraýatda zat edýär. Masalan, ahyr her näme bolsa siz ahurlaň bir suharany zady umyt bolmaly da merduma ahyr biraz delgermi bermeli. O zat etmeli ahyr biraz aýandan umyt bar etmeli. Ýene byjyr bolup oturyşla, byjyr zat oturyşla merdum özüne saht geçýär. Siz hem saht geçirýär bu geple bilen. İnşallah. İnşallah hak hem bilen, men hem bilen muwafyk. İnşallah şu aýtýan muşkilatyn gybalynda inşallah men äwwelki gadam ön teýýar. Nihaýat inşallah säý köşesini ederis inşallah. Bolýar. Bolýar Allah ýarym. İnşallah inşallah. Bolýar bolýar. Bolýar eliňe almaň wagtlaryň wagtynça. Ana oglan sen tetim eşitýäňmi? Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sagman atýorsyňmy? Akunja gowma, almada. Gowmy hanym? Hudaýa köp şükür. Jam tuman doganym. Aýda işiň bolsa. Akunjan bagyşla, şi ýaňky Mowlet hany diýen-na. Hawa. Şo sen öyle beýle diýýäň, şo ýeksere Pygamberjanyň ady tutulýar, ýa işim ýok, Allaň ady tutulýar, şoň näme mowredi bar diýýän-na. We-de gürrüň şuň üstüne, şu wagt hamana namaz, Hudaýtagalaň buýran zady, araza, Hudaýtagalaň buýran zady, haç, Hudaýtagalaň buýran zady. Şo suratynda Hudaýtagalaň buýran zatlary bar. Indi şu Hudaýtagalaň buýran namazynda, arazasynda, hajynda men bir zat etsem, Keşe meň namazym bozýan bolsa, meň arazam bozýan bolsa, meň hajym bozýan bolsa, men bar-ýok çeken zähmetim näme bolýar? Peýda bolmaýar. Hiç binden peýda. Näme diýip? Hamana men şu wagt namazymda, hamana namaz bozýan zadyň biri hep iýip-içmek däl-de, men namazymda bilgeşlem iki tarap alkam okysam. Men telek iş etmedik ýalak, emma ýok. Men iki tarap alkam pygamberiň sözlerine edafa okypdyryn. Bolsa men namazym bar, peýdasy ýok, sogap ýok, günäkärçilik bolýar. Arazam-da şeýle. Hajym-da şeýle. Olam wagtyky bir ybadatda, bir sogap diýlip duran zatda, şerigatda bir ejaza berlen zatda şoň haýsy bir ýerini ýalňyş edeňde şol küllen düýp-turşugy bilen dogry bolmaýan bolsa, biz-de Mowluthany belkol dogry däl diýip aýdamda, Mowluthany öz şaraýaty bilen dogry ýeri bar, emma gynansakda türkmen ilaryna edýän Mowluthanyň awal başdan şu okylýan kitapçajygy bardyr kiçejik, şu okylýan kitapçajygynyň içinde Dogry şerigat boýunça haram zat bar. O-da näme? Şu Mowludhany kitabyçanyň içinde Ýa Muhammet, Ýa Muhammet diýip çagyrýarlar. Halinki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi Ýa Muhammet diýip çagyrmaklygy şerigatda haram edilipdir. Günäkärçilik bilinipdir. Ol indi gazyn bassa oň içinde nagadar zatlar bar. Ozal şu taýdan gynansakda türkmen ilaryna okadýan Mowluthany Henefi mezhebiň kitabynyň şeraýtyna jur iýmeýär. Şu taýdan dogry däl diýip aýdylýar. Düşündirip bildim aýtýanym. Dogry, dogry. Şol müşkil şu taýdan. Ahunja, onan ýene bir Jan, jan. Ýene bir soalym bar, şu weze, e, şumat bagşy aýdym-saz haram diýýäňiz, dogrymy? Hawa, hawa, haram. E, onam weze şu bäzi aýdymlarda indi türkmençe aýdym, indi welaýat welaýat bilen işim ýok. Hawa. Şu bişter Magtymgulyň kitabyndan, Magtymgulyň sözünden aýdylýar. Onam e, bagşy-da näme, şoň gapdalyndan bir e, ragsy ýa işim ýok, bir zat-da ýok, ýa işim ýok, bir içgi, içgi şondan ýaly zat ýok. Ýene-de şo suratlarda haram bolýar, şo-da. Weze şu suratda-da haram bolýar. Emma weze biziň bir ýalňyşýan ýerimiz bar. Biziň bir ýalňyşýan ýerimiz näme? Şu wagt sen dükdere barýaň, umumy dükder bolsun, onmanahym hususy tahassusy dükder bolsun. Şu dükder dawa-derman berende, dükder aga munyň näme bolýar, munyň näce bolýar, bu ajy kim, falan hiç keplemäjek dükder aýdypdyr diýýär, nusgany doly akanym, jübe sal akanym, dermany tapsak bar, harjyna razy, Şony ýekan-ýekan amal etýäs. Indi bi aýdym-sazyň hakynda-da owal başda biz musulmanlygymyz derekli Pygamberimiz haram diýipdirmi? Hawa, Pygamberimiz haram diýipdir. Onda muň aňynda başga bir gürrüň bardyr diýýärkanem goýmaly. Pygamberimiz ýöne bir aýdyp-da goýmapdyr-a. Pygamber Hudaýyň serahatly hadysynda gelýär, El-gina ýunbitun-nifak, kema ýunbitu el-ma'u ez-zar diýipdir. Ew kema kal aleyhissalatu Aýdym-saz, gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, ekerdon bolsun, her bir haýsy bolsun, Pygamberimiz aýdypdyr, şu adamyň ýüreginde munafykçylyk döretýär, ikilik döretýär diýipdir Pygamberimiz. Eýni suwuň oty gögerçi ýalak diýipdir. O zaman hakykatda Pygamberimiz şeý diýipdir, hepimiziň gapdalynda arak bolmaklyk ýa tirýek bolmaklyk ýa şoňa meňzeş oýun çykarmaklyk bolmaklyk bilen o haram bolýar diýmändir Pygamberimiz. O zaman şu taýdan şu tebibi kalp ha Allah tebarek we taala Pygamber Hudaý sallallahu öz nämi şu şu taýdan şony haram diýipdir-de. Ol hemçeler dükderiň käbir keplemen kabul etýär. Mundan ýüz beterre Pygamberimiz şeý diýipdir. Onda hä adamyň imanyna, ruhuna, rawanyna zerer bar diýip baram şuny pule göwrämi çekmeklik gerek. Hatda we de hatda şu wagt elmi taýdan Elmi taýdan sazy musikyny tahkyk eden adamlar bar. Şu Bethowendir falan falandyr. Hatda şolar-da adamzada zerer barlygy manasy syrahatyn aýdygly. Küle şu aşyk musikydan, musikyň ugruna çykyp gidip-de barahym, musiky falan namazynda falan falan bolup geçenler bar. Git gözläň, taryhy gözläň, şolaryň köpüsi bilansy başdan dälilik geçigli. Aklyny çaşyrypdyrlar soňra şu musikyň yzyna düşenler. Onsoň şu taýdan hetmin gapdalynda bar falan haram bolmaly däl. Şu diňe şu aýdym-sazyň özi pygamberimiz ýürekde munafykçylyk döretýär diýipdir. O zaman haramlygyna hiç bir şek ýok ýaly. Aha, dogry. Ýene bir çysa onuň wagtyny da almaýyn. Jan musulman ogul. Eee, Aguljan biz şu maddada e, Tehranda işläp ýörüs, hawamy? Hawa. E, isnem işläp ýörüs. Meselem, e, Şu bir zady ýeke gafa eltip biziň wezipemiz gafa eltip bermek tarapyň gapysyny kakyp eltip bermeli hawamy? Hawa. Şon ýanykda bu ýaňky bu hanymlar bir kämuga bir nazu nazu bet hijap bolup çykýar gafa bilýäňmi? Şonda günäkärçilik bar bize ha. Ýok size onuň günäkärçiligi ki ola näme bolup çykýar ýok ýa gözüň hepazat etmeli. Hudaý Teala Kuranda kul lil mu'minine ýaguddu min absarihim imanlardan aýt Namährem görenlerinde gözüni etek oklasynlar. Onuň hejeli gözüň etek okla-da, şoň barahym ýüzüni ýa başy görüp durany gözlemäýjek, kepläpjik hakyň Allaga aýdyber. Saňa günäkärçilik ýok. Aha, boldy, eliň agma sag bol. Bolýar gara gözüm bolýar. Salam aleýkum. Bolýar, salam aleýkum. Soraglara baraýly. Hawa, alhamdulillah, ýok, hemme zat bar. Hawa. Ha. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr, ýylan öldürmeklik hakynda. Bir näçe zat bar, Peygamber Hudaý şu öldürmeklige hökm edipdir. Biri şoň paşlyk. Bir ýokary bakaraklar bagyşlaň bärden biziň garamyzda taýpaň-da, tohumda adol. Ýokary bakaraklar oňa kelte diýerler. Paşlak öldürmeklik, içýan öldürmeklik we ýylan öldürmeklik. Şulary Resulullah aleyhisselam öldürmeklige hökm edipdir. Onuň şu taýdan bu zatlary öldürmeklikde günäkärçilik ýok. Berken emma sogap bar musulman doganlar. Başga näme sorag bar? Jumga namaz sorapdyrlar. Jumga namaz obada okymaklyk. Geçen hepdede geçdim näme gürrüňe-de. Bir oba bolsa, biziň ýolumyz salýanymyz ýaly, ol okan oba bolsa, ol okan oba bolup-da, şol obada teraşkardyr, juşkardyr, behtaşdyr, bular muhabyratdyr, şu gerekli zatlar bar bolsa bilýäňmi? Bütin milletiň gerekli zatlary bar-da, umumy sorun, şähere kän ehtiýaç ýok. Şähere getirip duran adamlar bar. Şolar bolsa, obaň ulakan metjidine adamlar üýşende, adamlar sygmajak bolsa, şu tak ejada bar, jumga okymaklyga. Hop, tapar elindi. Ilerleşelim. Agay binay. Coşkar. Tadyndan. Yakup sen de gelecek ýaly bolýar. Oraya gelebilýärlermi? Esselamu aleýkum. Salam aleýkum. Wa aleýkum selam Ýakup jan gawmyň? Ustad gawmy halyň? Alhamdulillah sag atyňmy? Sagaman armalla kuwatda. Bravo diýseň janyň sagmy özüň? Hudaýa şükür alhamdulillah özüň gowusyň. Jan işiň boldumy? Ustad bir zady sorajak bolýan senden. Bir adamyň hakynda bir ýerde meselen bedgumani bolup bören bolsa, ýa meselen şoňa bir zat töhmet gurlup bören bolsa, oňam bir şahsa gapdalyndan şony bilýän bolsa ki, aga şu aýdylyp duran zat ýejuraý töhmet, dogry däl. Oňam şo ynsanyň gybaly ki bilýän adam şoň gybalyna näme etmeli? Aýa şony bir açyklamaly bolýarmy, aýtmaly bolýarmy, diýmeli bolýarmy? Musulmanyň musulmanda alty däne haky bar. Musulmanyň musulmanda alty däne haky bar. Şoň bir haky şy, ýagny o musulman doganyň yzyndan ýamanlap durulan bolsa, şo musulmandan defa etmeklik o musulman doganyň wezipesi. Ýogsam gaty günäkär bolýar. Şoň boýnuna şerek boýunça gerekli zat ki şol hetmi şo musulman dogandan defa etsin şa. Es on on gerek bolsa olarda men bir e, e, kanala e, guruhy telegramya giripdim. Hawa. Şonda seň yzyňdan e, adyny tutup oturmaýyn bir bende hudaň Biri gürrüň berip oty, bir däne post goýupdyr, Dogry. metin goýupdyr ki şunda aýdypdyr ki hawa Hafiz sahyp e, Haýreddin Şah sahybyň yzynda kim sen murşidi buzurgwaryň bolýar. Şoň yzynda pukunyp öz etjek işini edip du we şoň kesalatyndan da suistifade etýär diýýär. Subhanallah. Şeýle. Oňam men beşahsa özüm hatda şuňa haz men özüm şuňa bara şahidi beýine hatda şuňa bara kasam içmeli bolsa-da men ussa şuňa hazir kasam içmäne-de. Allah Taalaň üç üç lafzyna-da. Men özüm beşahsa şeýläk barypdym. Şonda Haýreddin Şah sahabyň ýanyna baramda bir muşkil derekli. Hafyz sahap özüň-de bardyň şonda. Badyma o ýaly. Şonda Haýreddin şa saňa aýtdy, Ussat diýdi, saňa diýdi, Hafyz sahyp diýdi, sen diýdi, şu wadiýe gir diýdi, wadiýe terigate gir diýdi. Sen diýdi, şuňa gir diýdi, men diýdi, özüm diýdi, senden diýdi, özüm dun yzyňda diýdi. Nämäň gaýgy etýäň diýdi. O şonda sen özüň aýtdyň, ussat diýdiň, murşid sahyp diýdiň, bu wadi diýdiň, bir gyň wadi diýdiň. Bir gösterdi wadi diýdiň, muň yzynda diýdiň durmaklyk, ýa muň yzynda zat etmeklik bir ulakon zat diýdiň, muňa diýdiň men diýdim istihara etmeli bolýaň diýdiň. Dogry. Şonda Murşid Buzurgbar ýamyşdy tekrar etdi, ki sen diýdi Hafyz Sahyp diýdi, sen diýdi şu wadiýe gir diýdi, men özüm diýdi yzyňda dun diýdi. Dogry. Men şuny özüm şu bende Hudaýa aýtjak bolýan-da, juda uzun bende Hudaý ki şol Telegramda şony aýtdy, BSH-da, başga Seýfi doganlarymyzda-da, başga ýerlerde-de bar, ki Hafyz sahyp Murşidi Buzurgwaryň kesalatyndan suistifade edip ber diýip. Ýok, dogan, beýle däl. Hafyz sahyp ki Haýreddin şahybyň bir däne namaýyndasy boldy we Haýreddin şah sahyp-da Hafyz sahyby öz namaýyndasy intihap etdi. Murşidi sahyp Haýreddin şah umuga bara sehiýe salimdi. Ýakupjan. Hiç bir kesaleti ýokdy. Ýakupjan. Töket. Jan ussat. 15 saniýe bar töket gürrüňi. 15 saniýe gat etme diýip dur. Ýok, şuny aýtjak bolýan-da, ýok, hawa, şuny aýtjak bolýan ussat. Ki şo bende Hudaýyň aýdyp oturan zady bir. Iştibah zatmykam diýýän. Ýalňyş, gaty Men şuny özüm batdym.